Türkmenistan koronavirus boýunça köpçülikliň barlyklary taýýarlyk görýär. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, COVID-19 anyklamak boýunça testler käbir orta mekdeplerinde çağalar baglarynda başlanypdyr. Munyň bilen bir wagtda ýurdun häkimetleri koronavirus bilen kesellenleriň bardygyny aýtmaýarlar. Hema gödökçüligi güýçlendirmegini, çäklendirmek ýerizmegini dowam etdirýärler. Ilaty bolsa infeksiýadan gorunmak üçin maska dakynmagy gadagan edýärler we hatda koronavirus agzanlary ýygyrlýarlar. Häkimetler öz hereketlerini profilaktika diýip adlandyrýarlar we öz çärelerini planetany gurşap alan güýçli virus infeksiýasynyň öňüni almak üçin preventiv çäre diýip häsiýetlendirýärler. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri paýtagtyň orta mekdeplerinde we çağlar baglarynda COVID-19 keselini anyklamak üçin testleriň başlananlygyny 10 aprelde habar berdi. Habarçylarymyzyň ýene biri käbir mekdeplerde lukmanlaryň çağlaryň saglygyny barlamak boýunça işleri 21-nji we 26-njy aprel aralygynda geçirjekdigini habar berdi. Adatlyk radiosu bu arada Aşgabatyň saglygy saklaýyş we bilim edaralarynyň resmi maglumat alyp bilmedi. 9 aprelde Adatlyň Lebapdaky habarçysy vilayet mekteplerinde COVID-19 keselini anyklamak üçin test sistemalarynyň gelmegine garaşylýanlygyny habar berdi. Habarçylarymyz bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan saglygy saklaýyş edaralarynyň işgärleri Türkmenistana test sistemalarynyň daşary ýurtlardan baranlygyny aýdýarlar. Hytaýdan koronavirusy anyklaýan testleri uly möçberde getirdiler we her bir islen adam keselhanalarda barlygdan geçip bilýär. Häzir şäher boýunça käbirlerinde hem ýakyn wagty hemmesinde hastahanalaryň ählisinde hem barlyklar geçirilýär. Adamlar tapawudy ýok, näme kesel bilen gelseler de barlanýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz saglygy saklaýyş sistemasyndaky çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Habarçylarymyz koronavirus anyklamak boýunça edilýän we indi ediljek barlyklaryň pully bolup bolmazlygyny we bahasyny entek anyklap bilmediler. Üstesine Türkmenistanda soňky wagtda COVID-19 keseline uçuran adamlary bejermek üçin keselhanalar hem taýýarlanýar. Saglygy saklaýyş işgärlerine bolsa koronavirus barada geplemek gadagan edilýär. Şu gün Türkmen häkimetleri koronavirus barlyklaryny giň derejede geçirmäge taýýarlyk görýäni meňzeýär. Şol bir wagtda bir ay mundan öň ýurtda kesellenleriň ýekejesiniň de ýokdugyny eglan eden resmiler Türkmenistanda COVID-19 bilen bagly şu günkü ýagdaý barada köpçülige doly maglumat bermän gelýär. Uzak wagtlap dowam eden dymyşlykdan soň 8 aprelde prezident Gurbanguly Berdimuhamedow COVID-19 barada çykyş etdi we Türkmenistanda ýiti dem alyş keselini anyklamak üçin köp taraplaýyn iş geçirmegi tapşyrdy. Hökümete ýylatyň ähli gatlaklarynyň saglyk ýagdaýyny analiz etmek, profilaktik medisina barlyklaryny şol sanda goşmaça gödökçülük usullaryny ulanmak tapşyryldy. Resmi metbuata görä munyň bilen baglylykda etraplarda we şäherlerde medisina işgärleriniň ýöriti toporlary dörediler we olar dowamly iş geçirer. Prezidentiň pikirine görä muňa çağlar baglaryndan orta we ýokary mekteplerden başlamaly diýip Türkmen habarlar gullugy ýazýar we mekteplerde çağlar baglarynda infeksiýanyň ýaýramazlygy üçin çäre görmegiň tapşyrylandygyny hem belliýär. Emma Türkmen häkimetleri ýylaty infeksiýadan gorunmak üçin esasy serişdeleri ulanmagy ruhsat bermeýärler. Şu gün ýylata köpçülikde maska dakynmak dermanhanalary bolsa ýylata maskalary satmak gadagan edilýär. Koronavirus pandemiyası sebäpli uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagynyň fonunda 100den gowrak türkmen raýaty Hindistanyň Türkmenistana dolanyp bilmän kösenýär. Olaryň Türkmenistanyň New Delhi'däki ilçihanasyndan kömek sorap edýän haýyşlary netije bermeýär diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Neşriň öz habarçylaryna salgylanyp 9 aprelde çap eden maglumatyna görä, bu raýatlaryň aglawa bölegini saglyk bejergisi üçin Hindistana giden türkmenistanlylar emele getirýär. Olaryň uçur gatnawyny guramalaşdyrmagy haýyş edip New Delhi'däki Türkmen ilçihanasyna eden ýüzlenmeleri netije bermedi. İlçihana diňe türkmen raýatlarynyň Türkmenistandaky garyndaşlaryna Western Union arkaly Hindistana pul geçirmek mümkinçiligini bermek haýyşy bilen ýurdun daşary işler ministrligine ýüz tutdy diýip neşir belliýär. Şol bir wagtda neşir türkmen banklarynyň Western Union arkaly pul iýermek bilen bagly öz çäklendirmeleriniň bardygyna ünsü çekip Türkmenistanyň hökümetiniň bu raýatlara pul geçirmek tertibini ýeňilleşdirmek üçin hiç zat etmendigini hem nygtaýar. Hindistandaky türkmen raýatlarynyň Türkmenistandaky garyndaşlaryna birnäçe şert bilen belli bir mukdarda pul geçirmäge ruhsat berildi. Bank işgärleri olaryň garyndaşlaryna jaň edip, olary banklaryň şahamçalaryna çağıryp başladylar. Bu ýere baran adamlara pul iýermek üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawy okoldy. Olaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda Saglygy Goraýyş ministrligi tarapyndan tasdiklanan we bejergi üçin daşary ýurda gitmäge ygtyýar berýän medisina hatynyň göçürmesini tawşyrmak talap edildi diýip neşir ýazýar.
Ýöne habarda Hindistanda ýurda dolanyp bilmeýän türkmensanlaryň aglabasynda şeýle resmi namanyň ýokdugy şol sebäpli häzirki wagt olaryň öz garyndaşlaryndan maddi goldaw alyp bilmeýändigi bellenilýär. Neşir ýurt raýatlarynyň medisina resmi namasyny almagynyň aňsat däldigine hem ünsü çekip, munyň üçin olaryň ençeme aýa çekýän saglyk bejergileriniň birnäçe tapgyryndan geçmeldigini we Niýazow adynaky hastahananyň Lukmanlar geňeşinden daşary ýurtlarda bejerginiň zerurdygy barada resmi nama almalydygyny belleýär. Adatlyk radiosyna ýokurda aýdylan maglumatlary öz habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmenistanyň New Delhi'däki ilçihanasyndan we ýurduň daşary işler ministrliginden kommentari hem alyp bolmady. Krizi sebäpli ýaşaýyş durmuş ähmiýetli guruluşyklary goldan berdi Muhammedow, atelyň we beýleki toplumlaryň guruluşy bilen tanyşdy. 9 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabatyň iri guruluşyk meýdançalaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy bilen tanyşdy. Prezidentiň guruluşyk toplumlary boýunça geçiren iş sapary onuň global ykdysady ýagdaýlar sebäpli käbir deskalaryň guruluşyny ýyda tüýşürmek teklifiniň ýa-da gabat geldi. 3 aprelde geçiren hökümet meclisine prezident Berdimuhammedow dünýä ykdysadyýetyne emele gelen ýagdaý bilen baglylykda guruluşy meýilleşdirilen ähli deskalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur deskalary saýlap almagy tapşyrdy. Penşenbe günü Berdimuhammedow tanqidçilere görä ýaşaýyş durmuş ähmiýeti sorag astynaky käbir binalar toplumlarynyň guruluşy bilen tanyşdy. Olaryň hataryny Aşgabatyň günorta künjeginde gurulýan Halk Maslahatynyň diwanynyň binalar toplumy, Türkmenistanyň Maslahatlar merkezi, arkadagy mehmanhanasy we hökümet minberiniň binasy bar. Bu deskalaryň ählisiniň guruluşyny Fransiýanyň büyük kampaniýasy ýerine ýetirýär. Prezidentiň iş saparyna ýurdun guruluşyk puwdugyny gödäwçilik edýän vice-premier Şahmuhammed Durdulyýew, Senat we guruluşyk önümçiligi ministri şol sany prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow, daşary işler ministri Reşit Meredow we beýleki käbir resmiler gatnaşdy. Döwlet medeniýeti alınıp barlayan iri guruluşyklaryň bahasy barada maglumat bermeýär. Bu kampaniýasy şu wagt içinde Aşgabatda köp milliardlyk ençeme guruluşyk taslamalaryny ýerine ýetirdi. Olaryň hataryna Çandywil şaýoğlunyň ugruna ýerleşýän Türkmenmaşy Täzirçilik bankynyň binasy, Senagat Paýdarlar Täzirçilik bankynyň binasy, birnäçe mehmanhana we beýleki dolandyryş maksatly binalar bar. Kampaniýanyň ýerine ýetirmegine guruluşy dowam edýän binalaryň hataryna arkadagy mehmanhanasy bar. Berdimuhammedow bu ýerde alınıp barlayan guruluşyk işleri bilen hem tanyş boldy. Çandywil we Arçavil şaýoğlunyň arasyna ýerleşýän atelyň düzümine işewurluk merkezi, Apart Atel, Hidropark, 725 metrlik derýa, emeli köl, açyk howuz çuwdurumlar, Tomuzky restoran we kafe girýär. Bellemeli ýer bu guruluşyklar ýurduň iň agar ykdysady krizisi başdan geçirýän wagt gurulýar. Galbersede global pandemiýa sebäpli ykdysadçylary görä dünýä ykdysadyýetine pese gaçyşlyk çaklanýar. Prezident Berdimuhammedow 3 aprelde geçiren hökümet maslahatyny bu ýagdaý bilen ılalaşýanyny tasdiklap şeýle diýdi. Häzirki döwürde dünýäde bir örän çyzyşly ýagdaýlar bolup geçýär. Dörlü dereceli agentliklerin hem halkara bilenemenleri şöyle, dünya ykdysadyýety ýaklamam derecede pese düşür diýip saklaýarlar. Koronavirusun ýaýranmagyny hem dünya ykdysadyýetyna ziýany täsir edýänini belleýärler. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Ýöne muňa garamazdan galyp berse-de ykdysady krizisiň fonuny ýurtda iri deskalaryň guruluşy dowam edýär.